Bir wagt Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň ýanyna bir adam gelipdir. Ýa Resulallah! Allaha imanyň bolmaly diýip aýdýanyň, ýagny biz her haçan ignäň ujy ýaly sogap iş etsekde görýämi şu Allah bilýämi diýipdir. Resulullah aleýhissalatu wessalam hawa diýipdir. Görýändir, bilýändir, Allah bilýädem, Allah görýädem diýipdir. Ýagny her näme ignäň ujy ýaly günä iş etsek-de Allah görýä, bilýämi diýipdir. Resulullah aleýhissalatu wessalam, Elbetde, görýädem, bilýädem diýipdir. Ohm ol adam aýtdyr, Wa sawata, wa sawata, şeý diýip gidibipdir. Heweý maňa utançlyk boldy, günäleri ýadyna düşüpdir-de. Ras Allah meni görüp dur diýip, şoň düşüneýliň bu gürrüňe. Şoň bedenine, özüne, wujudyna utanç gelipdir. Heý, men habardar bolup ýaşaýyn diýipdir-de, Pygamberimiz näme diýen bolsa gowy şoň yzyndan. Âmener-rajul! Şol adam imanynda kamyl bolup barýar diýipdir. Âmener-rajul! Rawahu Ibnul Mubarek fiz-Zuhd. Âmener-rajul! Şol adam imanynda kamyl bolup barýar diýipdir. Ýagny adam Allah meni görüp durandyr. Allah hazyr-nazyrdyr. Sogap iş etse-de, günä iş etse-de bir ýadyňa düşüp durmaly. Şuňa imanyň bir alamatynyň biri şu. Onda näme adam günä etýär, adam ýalňyşýar. Eý jemaatla, Resulullahyň derman gürrüňinden eşitsenäň. Derman aýdylmadyk zat ýok diýsene. Resulullah jan bu barada bir derman gürrüň aýdypdyr. Bir deslap bir gysgaja logat türkmençesini bileýliň, tä gürrüňe gowy düşüner ýaly. Bir bir ýaňa hamana bir sygyr, bir dowar, bir sygyr, bir mal, bir at bir dakjak bolsalar gazyk kakylýar-da. Gazyk. Bir ulakarrak agajy ýere kakylýar we şoňa tanap daňylýar. Gazyk bir zady biderek bolýar. O-da näme? Muňa mal çolaşýar. Emma ýene bir gazyk ýaly bir zat bar. Oňa köken gömüsge. Ussat Halyt Gurban ahun Namyllaý diýýär, köplerçe bir mal dakylanda goýup gitjek bolsalar köken gömüsge hamana lässik ýere gömülýär, lässik gömülýär. Bir üstüjigi çykarylýar tanap şoňa daňar ýaly näme diýip, tä mal şoňa çolaşmaz ýaly. Oňa türkmen gömüsge diýýän bolmaly, köken diýýän bolmaly. Hamana bir tanap bolsa, şo tanapyň iki gapdalynda ýere gömýär, oň üstüjigi çykyp durýar, oňam şoňa atyňy, malyňy dakamaly bolýar. Bi indi türkmen muňa gazyk diýmeýär, muňa köken gömüsge diýýär. Indi geleýliň biziň gürrüňimize. Musulman näjür onda-da günä edýär? Resulullah jan näme diýýär? Okyp bereýin teberrik zat bi. Meselul mu'min ah we meselul iman. Janymyz malymyz fedasy bolsun Resulullah janyň. Oglumyz gyzymyz ene atamyz fedasy bolsun Resulullah janyň. Edip aýdyşyny görsenäň eý jemaatla, eý ýaş dostla, eý molla janla, eý sofy janla, eý ulakan hajy dädele. Resulullah janyň derman gürrüňiniň özi Meselul mu'min we meselul iman Musulmanyň meselini aýdaýyn diýipdir. Gursagyňdaky imanyň meselini aýdaýyn diýipdir. Kemeselil feras fi ahiýetihi ýejulu sümme ýerji ila ahiýetihi we innel mu'min ýeshu sümme ýerji ilel iman. Keza fil mişkat. Musulmanyň meselini aýdaýyn diýipdir. Gursagyňdaky imanyň meselini aýdaýyn diýipdir. Eýni bir gömüsge, bir köken, ýaňky lässik ýanak zada dakylan at ýalydyr diýipdir. Bu at dakygly-da, uzyn tanapa dakygly, baga dakygly. Oňam bu at aňryk gitýär, otlap dur-da, bärik gitýär, ýakyna gelýär, daşa gitýär, ýene gelýär. Emma aýlaw-dolaw her ýaňa gider, gazykdan, gömüsgesinden daş alyp bilmez, ýene şoň ýanyna gelip oturar diýipdir. Musulman eýni-hu gursagyndaky iman şu kakylan gazyk ýaly, kakylan gömüsge ýalydyr diýipdir. Imandan daş alar bir günä eder diýipdir. Ýene beýder şeýder imanynyň ýanyna gelip gözünden ýaş akyp durandyr ýa narahat bolup durandyr daş alanyna diýipdir. Bir daşa gidajak ýalydyr ýene imanyna geler diýipdir. Bir daş alajak ýalydyr ýene imanyna geler. Bir bazara gitýär, ýa işine gitýär, ýa dersine gitýär, ýa bir şuluk ýerlere gitýär, ýa nefsine aldanýar, ýa malyna aldanýar, ýa şehwetine aldanýar. Bir gidajak ýalydyr diýipdir. Emma iman gömüsgesi ony göberýän däldir diýipdir. Iman tanasy gaýym durandyr diýipdir. Hamany ertir namaz bilen öýle namazyň arasynda ýalňyş edipdir, günä edipdir-de. Öýle namaz wagtynda dähret kylýar, günälerini şoň bilen döküp durandyr diýipdir. Ýa agşam ýatjak bolanda Hudaýyň huzuryna öz-özi utanyp, derläp, Hudaýa meni bagyşla, men ýalňyşypdyryn diýip durandyryn diýipdir. Eýnhu bir gazyga gömüsgä bagly, daňygly at ýaly, daşa gidajak ýalydyr, ýene gidip ýörmer diýipdir. Resulullah janyň, aý derman gürrüň diýsene. Bes adam ýalňyşýar musulman, ýöne imandan ýene saklaýandyr. Aýlanýar, dönýär, ýene gelýär. Gitjek ýeri ýok, göberen akdagyň tanapy. Ine Resulullah janyň iman barada aýdan gürrüňi boldy bide. Hudaý Taala ýaşaýşyňyz bereketden doly etsin. Dünýä we ahyratyňyz abat bolsun. Tamam bereketleň merkezi bolan Resulullaň derman ýaşaýşy nesip edipdir. Hudaý Taala Resulullaň mähebbeti we yşky we şefaaty we jewaryna ýanynda bolmak jennetde hemmäňize nesip etsin inşallah. Daş ýerlerden jany bilen geljekle gelip bilmeýänler bar. Allah Taala olara-da haýyr maksadyna ýetirip şi dereje berekedi olara-da nesip etsin inşallah.